Ruslar 3 günlük prezident saylawynyň ilkinji gününde ses vermäge başladylar. Bu saylawlarda prezident Vladimir Putin'in görnetini ýeňiş kazanmagyna garşylýar. Başgaça pikirlenýänleri adat metduata garşy ulanylan rekimsiz basyşlar, islenlik çynlyka garşydaşynyň bäsleşige goşulmagynyň gadagan edilmegi onuň dolanlaryşyny ýene-de bir 6 ýyl uzaltmagyny getirer öýdülýär. Adat we adalatly bolmagyny garaşylmaýan ses berişlik Putiniň 2022-nji ýylyň fevral aýynda goňşy ýurdy. Ukraina garşy başlan giňişleýin hüjümünden bäri Russiýada geçirilýän ilkinji uly saýlaw bolup durýar. 25 ýyl töwere wagtlar prezident ýa-da premier ministr bolup işlän 71 ýaşly Putin 3 sany pes derejeli siýasatçy, Liberal Demokratik Partiýanyň lideri Leonid Slutsky, Döwlet Dumasynyň başlygynyň ornbasary, Täze Halk Partiýasyna wekilçilik edýän Vladislav Davankov, Döwlet Dumasynyň kanun çykarjysy, Kommunistik Partiýa wekilçilik edýän, siýasy pozisiýalaryny Putin'inkinden kän tapawutlandyryp bilmeýän Nikolay Kharitonov bilen bäsleşýär. 60 ýaşly uruşa garşy siýasatçy Boris Nadejdin bäsleşige goýberilmedi. Russiýanyň Merkez Saýlaw Komissiýasy geçen aý onuň gol toplamakda nädürtlüge ýol berenligini öňe sürüp, kandidat hökmünde belligi alınmagyndan ýüze gurdy. Nadejdin bäsleşige goýberilmeli barada kararyň üstünden şikayet etdi. Emma Merkez Saýlaw Komissiýasynyň karary Russiýanyň ýokary kadyet tarapyndan hem gollanyldy. Vladimir Putin'i şuun başlanýan saýlawlarda gazanjak anamly ýeňşi bilen gutlamak isleýärnip Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Charles Michel öňkü Twitter'de X platformasynda kinaýa bilen ýazdy. Oppozisiýa ýok, adatlyk ýok, saýlaw ýok diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. İlkinji saýlaw uçastagy Russiýanyň uzak gününe gorundy. 15 martda yerli wagt bilen 1 sagat 8 açyldy. Gün geçmegi bilen saýlawçylar ýurdun 11 wagt dolawyny, şeýle hem Moskwanyň bir kanun anneksiýadan Ukraina täwitlerini 100 000 töweregi saýlaw uçastagyna ses bererler. Merkez Saýlaw Komissiýasy Moskwa wagty bilen 1 sagat 10 töweregini 110 milyon saýlawçynyň 3% golaýynyň eýem ses berenligini aýtdy. Merkez Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Ella Pamfilowanyň pikirçe, bu san ýerki ses berenler hem ölçün alýar. Döwlet puwdagynyň işgärleriň 15 martda ýerden ses bermäge çagyrylýanlygy habar berildi. Golasyn saýlawçylaryň hukuklary hereketiniň egneş başlygy Stanislav Andreychuk bu görkezmäniň işçileriň başlyklarynyň berk bölewçilik astynda ses bermegini gazanmak maksadyndan uğralýanlygyny aýtdy. Ukraina we Günbatar hökümetleri Russiýanyň basylwarynyň Ukraina täwitlerine geçirýän ses berişligini bir kanun niwatlandyrdy. Saýlaw netijeleriniň 18 martda elan edilmegine garaşylýar. Putin'in düşmanlarynyň türmede sürgünde bolmagy ýa-da ölen bolmagy bilen gazanyljak netijede hiç bir guman ýok. Garaşsyz habar beriş serişdelerini we adam hukuklaryny goraýjy toparlary erekimsiz basyp ýatyrmak uğruna görülýän çäreler 2022-nji ýylyň fevral aýynda Ukraina garşy başlanan giňerimli uruşdan hem öň başlandy. Ýöne bu basyp ýatyrmalar sondan bäri hasy güýçlendirilýär. Saýlaw uçastaklary açylmagyndan takminan bir aý öň Putin'in iň tanymal tanqidçisi, oppozisiýa siýasatçysy Aleksey Navalny siýasy sebäpleri esasında çykarylan türme hökmüni berja edýän ýerinde Arktikanyň izolirlenen türmesinde gümürtük ýagdaýlarda aradan çykdy. Siýinçilaryň köpüsi garaşsyz gölewçilik etmek mümkinçiliginiň çäklidigi sebäpli saýlawlaryň adat we adalatly bolmagyna garaşmaýanlyklaryny aýdýarlar. Nadejdin özüniň siýinçilary toplajakdygyny aýtdy. Ýöne saýlaw uçastaklaryna diňe belligi alynan kandidatlaryň ýa-da döwlet tarapyndan gollanýan geňeş gurulmalarynyň siýinçilarynyň gölewçilik edip biljekdigini nazara alsaň, onuň nähili netije gazanjakdygy belli däl. Bu hakykatdan hem hakyky saýlaw bolar diýip dünýäde kim pikir eder diýip Abaşanyň Moskwadaky öňkü elçisi Michael McFaul ses berişligiň öň syrasynda her zaman neşrine beren interwýusynda aýtdy. Rus diline gurilen McFaul Abaşanyň prezidenti Joe Biden'in we dünýäniň beýleki demokratiýalarynyň administrasiýalarynyň bu saýlawlar adalatly saýlaw mümkinçiligini döretdi diýmejekdigini ananýanlygyny. Ýöne olaryň Putin Russiýanyň prezident hökmüne ikrar etmekden ýüze urjakdyklaryny şüphelenýänligini aýtdy. Munyň dogry çäre boljakdygyny ananýar. Ýöne prezident Biden'in
Putin Russiýanyň prezidenti dälip aýtmagyna garaşmaýaryn. Beýleki liderler hem muny etmediler. Sebäbi olar Putin bilen haýsy bir görnüşde ara gatnaşyk saklamak isleýär diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Navalny ölmedinden odal ses berişli ulanyp halkyň uruşdan we Putiniň demir gysaç dolandyryşyndan nägileligini görkezmek mümkinçiliginiň döremegine umyd edipdi. Ol saýlawçylary 17 martda öýlen saat 12-de ses bermäge çagyrdy. Ol bu çäräni Putin'e garşy günörtanlyk diýip atlandyrdy. Onuň aýaly we beýlikler şondan bäri bu protestlerin geçirilmegini çagyrmagy dowam etdirýärler. Bu strategiýanyň ne derejede işlejekdigi entek belli däl. Moskwanyň ýokary hukuk goraýjy edarasy 14 martda Russiýanyň paýtagtyndaky saýlawçylary bu herekete gatnaşmak barada çagyryşlara kulak asmalyk duýdurşyny berdi. Libap vilayatynyň owalarynda durmuşa çykan zenanlarda medisina barlygy geçirilýär. Onkologiýa kesellerini anyklamaga gönükdirilen barlyklarda aýallardan ýürite analizler alınýar. Häkimetler barlyklaryň geçirilmeginiň sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýöne yerli lukmanlar muny ýurtda aýal gyzlaryň arasynda onkologiýa keselleriniň köpelýändigi bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15 martda Sebitten maglumat berdi. Çärjew etrawynyň owalarynyň we onuň töweregindäki geňeşlikleriň aýal ýaşaýjylary etrap hastahanasynda medisina barlygyndan geçirilýär. Hastahananyň ginekologiýa bölüminde zenanlardan mazok alınýar we ýatgyda ultrases barlyklary geçirilýär diýip owa ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Süýtmäzleriň ýatgynyň rak, düğün kesellerini we beýleki ginekologiýa raklary anyklamak boýunça barlyklar durmuşa çykmadyk gyzlarda geçirilýär. Analizleri tapşyrmak esasan 1965-1990 ýyllar aralygyna doglan zenanlardan talap edilýär. Etrap hastahanasyna alynan analizler Welayet Onkologiýa hastahanasyna iwerilip şol ýerde giňişleýin barlanýar. Dip yerli Lukman anonim şertde gurrun berdi. Mut geçirilýän barlyklar 2023-nji ýylyň iýun aýyndan bäri dowam edýär. Yerli Lukmanlaryň bir näçesiniň anonim şertde habarçymyza gurrun bermegine görä, barlyklaryň uzagy çekmegine zenanlaryň köpüsiniň analizleri tapşyrmak üçin etrap hastahanasyna barmazlygy sebäp bolýar. Başgalar lukmanlar aýallary etrap hastahanasyna häzir baryp analiz tapşyrmasalar 2024-nji ýylyň maý aýyndan başlap bu barlyklaryň tölegli boljakdygyny hem duýdurýarlar. Ýöne aýalların arasyna bu duýduruşy äsgermeýänler hem bar. Olar lukmanlar hastahana barmadyk zenanlary barlygdan geçirmek üçin mümkin bizi gorkuýandyrlar diýip özara söhbetdeşikde gurrun edýärler. Dip yerli Lukman aýtdy. Welaýatyň saglyk resmileri barlyklaryň geçirilmeginiň sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýöne yerli Lukmanlaryň bir näçesi muňa ýurtda aýal gyzlaryň arasynda onkologiýa keseliniň dürli görnüşleriniň köpelmeginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Azatlyk barlyklar barada etrap hastahanasyndan we welaýat saglyk bölüminden tesvir alyp bilmedi. Şeýlede barlyklaryň şäher ýerlerinde geçirilýändigini ýa geçirilmeýändigini hem häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne ýurtda şeýle barlyklaryň geçirilýändigi barada azatlyga mundan ozal hem maglumatlar gelip gowuşupdy. Türkmenistanda musulmanlaryň mukaddes hasaplayan Ramazan aýynda azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy dowam edýär. Ýurtda narhlaryň ýokarlanmagy bilen bagly nowatdaky maglumat Mari welaýatyndan gelip gowuşup, Sebitiň bazarlarynda köp önümiň bahasy 50 göterim gymmatlady. Daşary ýurtlarda uly bayramçylyklarda azyk we senagatlaryny arzanlaşyk uglan edilse Türkmenistanyny uly gymmatlaşyk başlaýar. Ramazan aýynyň başlanmagy bilen haritlaryň bahasy ýene 10 göterim ýokarlany. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 14 martda Sebitten maglumat berdi. Habarçymyz Sebitiň bazarlaryndaky azyk haritlarynyň geçen hepdeki we häzirki bahalary barada hem maglumat berip, 1 kilogramy 48 manatdan satylan sygyr etiniň 55-65 manada, 15-30 manatdan satylan tüwiniň 20-40 manada, 1 litri 20 manatdan satylan pawta ýagynyň 22 manada, 18-20 manatdan satylan günewakar ýagynyň 20-25 manada.
manada, 1 kilogramı 10 manattan satılan hıyarın 15 manada, 15 manattan satılan pomidorun 18-20 manada, 16-18 manattan satılan şekerin 18-20 manada qımmatlandığını aýtdy. Şeýle-de ol 1 kilogramı 8-12 manattan satılan unun 12-15 manada, 5 manattan satılan soğanın 6-7 manada, 6 manattan satılan yer almanın 8 manada, 5 manattan satılan käşirin 6-7 manada, 18 manattan satılan greçkanın 25 manada qımmatlandığını hem bellidi. Qımmatlamany diňe gökbakça önümlerinde däl, eýse süýjü kökü haritlarında hem syňlasa bolýar. 1 kilogramı 20 manat bahalanan yerli süýjüler häzir 30 manattan satylýar. Süýjü köküleriň hiline görä olaryň her bir kilogramynyň bahasy 5-10 manat qymmatlady. Iň pes hili köküleriň 1 kilogramy öň 15-20 manat bahalanýardy. Indi 20-25 manattan satylýar. Dip ýagdaýlardan habarly marly alyjy bellidi. Azy karitlarynyň bahalarynyň ýokurlanmagynyň sebäpleri barada net elekeçilerini bazar administrasiýasyny de yerli häkimetler tarapyndan açyçan düşündürüş berilýär. Azatlyň bu barada Sebitiň Söwda edarasyndan telefon arkaly tesbir almak synançyklary hem oňy netije bermedi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň anonim şertde habarçymyza aýtmagyna görä, bahalaryň ýokurlanmagy büdjetden aýlyk alýan maşallaryň güzöran eklenjini barha kynlaşdyrýar. Ýöne olar qymmatlamanyň pes girdejili, hususan da diňe pensiýanyň ýa-da çağasynyň kömek pulunyň hasabyna gün görýän hojalyklary hasta agyr güne salýandygyna aýdýarlar.